Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve hürmetli din soyur Müslüman doğullar. Elhamdülillah namazın tertiplerini ve ahkamlarını näçe deresini aydıp inşallah inni evvelki rekeden aydıp da ikinci rekede inşallah aydıp şuru ederiz. Evvelki jelesede secde, ruku, Fatiha, suran gururlarını aytıp eştirdik. Inni bir adam evvelki reket ikinci secden edenden sonra Allahu Ekber deyip göğüne kalar. Yani secdetini edip de Subhana Rabbiyal A'lasını aydıp töködönne şu uğrap baryandan başlar temzetini Allahu Ekber'in hemdetini aydıp dikelenne riitin töködör. Allahu Ekber deyip şurada töködör. Ondan sonra ikinci rekette evvelki reket yalaha suraladatlarını okuymalı yöne Subhaneke yani sana bilen taavvuz yani auzu billah onu aytmalı. Belki Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha'dan şuru edip gitmeli. Onna Fatiha'nın da Bismillah'ın da gururlarını ayttık. Sonra da bir tane sure okuyor ya 3 tane kısa ayet okuyor ya bir uzun ayet okuyor. Okuyandan sonra Allahu Ekber deyip ruku gider. Ruku'nun gururlarını ayttık. Ruku edenden sonra Semiyallahu limen hamide deyip tesbih aytıp ondan sonra Rabbena lekel hamd ya Allahumma Rabbena ve lekel hamd deyip Allahu Ekber deyip yine de secdeye karşı gider. Evvel didini, ondan sonra iki elini, ondan sonra burnunu, ondan sonra mağlayını koyup tesabihlerini aydır. Subhana Rabbiyal A'lanı 3 ködek. Ama molda 3 ködek yoğumda hava tek gidivermeli. 3, 5, 7, 9. Bädiyle şu 9'a çelliydi diye, bädiyle de 7'e çelliydi diye aytýan ba. Şonu aydandan sonra da yamaşap oturup yankı jelse de der bir oturar bir ağlayacak bir tesbih miqdarı. Ondan sonra yine de Allahu Ekber deyip secdeye gidip ondan sonra 2 rekat tökönýär. 2 rekat tökönenden sonra indi oturmaly. Eger 2 rekatlyk bolsa namazyň ahyry yani 2 rekat tökönenden sonra ahyrky qada diýilýär. Qada diýiligi bir oturmak diýiligi. Şol oturmaklygynyň namazynyň ahyry bolýar. Yok eger 3 rekatlyk bolsa akşam namazy ýalak, witr namazy ýalak. Ya da 4 rekatlyk bolsa hawa 4 rekat parly ýalak, 4 rekat sünnetli ýalak. Onna 2 rekatiň yani 4 rekatiň arasyndaky ortasyndaky oturmak bolýar. Şol oturanda näzirek yani 2 rekat 2 tarap secde edenden sonra oturup da teşehhüd okuýmaly. Oturmaň tärde hawa erkek adam sol ayagynyň üstünde oturmaly. Yani sol ayagyny ýazmaly. Şol garnyň üstünde yani ayagynyň ýanky kadamnyň aýatyna oturur. Sağ ayagyny dikelder. Yani barmaklaryny kıbla garşyn, ökçüsünde göňe bolan halatyny ýanky bedeniň gapdaljygyndan gelip durur. Innişi sağja adamyň hakynda. Emma sağda bolup duran adam her näzire otursun. Şol ayagy bili näzire perman berýän bolsa, diýetýän bolsa şonjuruk oturmaly. Hiç müşkili yok. Emma hatırla näzirek oturmaly. Hatırla sağ tarafyny 2 ayagyna çykarmaly. Yani sol gowrugynyň üstünde ýerde oturmaly. Onuň sağ çef ayagyny çykaryp da sağ ayagyny çef ayagynyň üstüne goýup barmaklaryny kıbla garşy ýalan halatyna oturmaly. Oturanda da elini diýdi bilen diýdiniň üstünden ta üýlüğüne yani ipgedine şol bedeniň eplenýän ýeri epket diýilýär. Şoň aralygyna elini goýmaly. Gawsy näme? Barmaklarynyň uzy diýdiniň barabaryna bolsa, diýdiniň aňry geçmelläl. Mustahab formaty. Elini goýup elini ne ýygnamaly, ne beter açmaly oturanda. Ýöne ayak barmaklarda aýtdyk kıbla garşyn bolmaly. Özden ýeresini gözläp durmaly. 2 diýdiniň arasyny gözläp de bilýär. Göbeğinin tarafını gözläp de bilýär, golsogyny gözläp bilýär. 3 halatda doguruşyna 3 sebä kitaplarda. Ondan soň elini goýup oturur. Oturanna teşehhüd okuýmaly. Eger 2 rekatlyk bolsa diňe teşehhüd okuýup yani etteyyatu lillahi'ni okuýakam Allahu Ekber diýip eger 3 rekatlyk bolsa 4 rekatlyk bolsa galmaly. Eger 2 rekatlyk bolsa teşehhüdüni okuýmaly, salawat okuýup dugasyny yani Allahumma gfirlini okuýakam da salam bermeli bolýar. Inni şu tada teşehhüd okuýmak wajyp tada. Teşehhüd miqdary oturmak. Eger ahyrky rekatdyň oturmaklygy 2 rekatlyk da bolsa onu pard oturmak teşehhüd miqdary. Emma
3 rekatlyk bolsa, 4 rekatlyk bolsa şu ortadaki oturmak, teşehhüd migdary oturmak wajyp bolýar. Teşehhüdüň özüni okuýmakda bu da wajyp. Indi onu terk etseniz wajyp bolar inşallah. Inniki gurullarda onu aýdyp eşdirer. Indi teşehhüd diýdi näme? Şol ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh deyip teşehhüd diýilýär, şunu okuýar. Inni ettehiyyatu lillahi'nin manasy hemme ibadete kavli, yani dil bilen aýdylýan ibadatlaryň hemmeti Allah üçin, Huda üçin diýip aýtýan ettehiyyatu, yani hemme ibadete kavli dil bilen aýdylýan zatlar Allah üçindir. Ve salavatu ibadat bedeni, yani beden bilen edilýän ibadat aradadır ya başga bir hayır hasanat beden bilen etjek bolsaň. Ve tayyibat ibadat mali, mal bilen edilýän zekatdır, sadakadır, şurdur. Olar berýän şola da ibadat hemme kim üçin? Lillahi, Allah üçindir diýip aýtýan. Ondan sonra Rasulullah salavat ýa-ni salamy durudi berýän. Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyu. Ey Peygamber Huda, sana Hudaý tebarek we taala salamaty rahmeti bolsun. Ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Taala'nın rahmeti bolsun, salamy bolsun, sag salamat saklamakly bolsun. Ve berekatuh, Allah Taala'nın bereketi sana bolsun diýip duga etýän. Inni bilin idamda wara, agidamda wara. Peygambere şol salam bermeklik eýni aýanyň salam berip duran ýaly näçe ferişte şoňa ertip berýär diýe, salamyň uzada jogabyny berýär diýe biziň kitaplarymyzda. Ondan sonra özümizde salamy berýär, duga etýär. Esselamu aleyna, özümizde we ala ibadillahi salihin. Allah Taala'nın gawul duran bendelerine de sag salamatlyk bolsun diýip duga etýär. Ondan sonra kelime-i şehadet aýtýär. Eşhedü en la ilahe illallah, yani men guwalyk berýän, şahadat berýän ki Allah'dan başga hiç bir ibadet eder ýaly ma'budy behak ýok diňe Allah bardyr. Yine de guwalyk berýän we eşhedü enne, yine guwalyk berýän Muhammeden abduhu we rasuluh. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın bendesi we elçisidir diýip guwalyk berýär butada. Inni butada evvel aýtdyk, teşehhüde gelemizde şol işaran gurrunma diýip aýtdyk, sünnet diýip. Meselen ştada aýtýasyny eşhedü en ştada elin ýygnayan, yani gulbüke bilen oğulbükeni bile ýygnayan, orta barmak bilen söýen barmagyň bir-birine halak etýän, yani bir-birine uçlaryny degirýän, diýdiň üstünde goýan halatynda. Söýen barmagynda amady bir işara la ilahe. Ştada işaret etýän, goýuňa galdyrýan bir adajyk. Onuň illallahdy da goýýan. Ondan soň eger 2 rekatlik bolsa, bitadan sonra salavaty okuýmaly. Salavaty ýeriniň aýdar, ýöne inni biz 3 rekatlik ýa 4 rekatliginiň gurrugyny aýdyp eşdirsek, ştadan sonra, yani ve rasuluh diýemizden sonra Allahu ekber diýip göňe galmaly. Yani 3-nji rekatdan ýa eger 3 rekatlik bolsa, meselen 3 rekat farz ýalak akşam namazyny kıýalak, ýa 3 rekat otur wajyp ýalak bolsa, munna göňe galmaly. Göňe galypdy 3-nji rekat bolýarby. 3-nji rekatda eger farz bolsa, diňesen bir bismillah bilen Fatihany alkam okuýmaly. Diňe sura okuýmak gerek däl. Indi bar okuýanyň bilen işgali ýok diýip aýtdy, onu ewde aýdar inşallah. Ýöne fakat okuýmalyň, fakat şo eger okuýmanyň bilen üç tarap subhanallah, ya rabbana atina diýip, Rabb Allahumma rabbana atina ýa-da meselen subhanallah subhanallah diýende dogry ýöne Fatihany okuýmaklygy hidaýet kitabymyz ego çekýär. Şondan sen bismillah bilen Fatihany 3-nji rekat farz okuýan. Eger sünnet bolsa, onda ýa 3 rekat oturup wajyp bolsa, onda surany okuýmaly Fatihadan soňra. Bir sura ýa 3 tane gıýtgaýa ýa bir uzun aýa okuýmaly. Ondan sonra eýni evvelki tertip bilen Allahu ekber diýip ruku etýän, rukudan kawmata galýan, semiyallahu limen hamida rabbana lekin Allahu ekber diýip secde etýän, iki tarap oturýan. Eger 3 rekatlyk bolsa, bitada ýene de oturmaly. Oturup da ýa teşehhüd okuýmaly, salawat okuyup, dugadyny salam bermeli. Ýok, eger 4 rekatlyk bolsa, 4 rekat sünnet ýalaklat ýalak, munda näme etmeli? Yine de Allahu ekber diýip galmaly 3-nji rekatdan soňramda. Galýan, inni eger farz bolsa, diňe fakat bismillah bilen Fatihany okuýup rukuk, secde, qada etýän. Emma eger sünnet bolsa,
Onnetin bir Fatiha vel Fatiha'n eden hökmen surani ya bir ayet ya bir uzun ayet okuyan. Okuyup da Allahu Ekber deyip eyni evvelki reketli yalak ruku kitiyan keyfiyetli bilen. Ondan horam kavmata galyan, kavmattan secde gitiyan. Secdeden turup yeni bir secde gidip ondan horam yine de evvelki keyfiyet bilen oturuyan. Oturuyan da inni teşehhüd okuyan yankı etteyyatu lillahi bir okuyan. Ondan sonra salavat okuyan. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Manatı şeyle Allahümme ibar Hudaya, ibar pak perverdigarım, salli, salavat et, yani rahmet et, sağ-salamet ver, ala Muhammedin, Muhammed peygambera, ve ala ali Muhammedin, Muhammed'in de aline, ne alidigi hem öz ehli hanavadatına veliye hem bütün ummatına da geliyor. Kema salleyte hem çanani keten rahmet nazil etsin yalak kime ala İbrahim peygambera, Hazreti İbrahim peygambera iversin yalak, ve ala ali İbrahim Hazreti İbrahim'in de alu nebe neticeleri ummatına iyi versin yalak Muhammed'e de Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in de ummatına da sondirek rahmet nazil ediyor diyen. Ona ne deyip inneke çon kesin hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. Çon kesin hükmen hemme qavluklar, ulaqallıklar, täzelikler sen nedir dine? Sen berip bilyan, sen bilatlar edip bilyan deyip salavat aytiyaz. Ondan soň Allahümme barik bu salavatı okuyas. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bu da şu mana bilen yöne ey pak perverdigarım sen Muhammed peygambera bereket ber ve on alu ummatına bereket ber. Hem çanani ki Hazreti İbrahim'e ve onun alu ummatına bereket bersin yalak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ödüne ve ummatına da bereket berever deyip dua et ya çonketen inneke hamidun mecid hükmen sen hemme kavluklan ve hemme ulukhaluklar sen nedir? Sen resin şolar deyip aydıp diliyaz. Ondan sonra dua etmeli. Yani Allahümme gfirli ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين دعاء ni doğanı uzarsan da waliya mannanna qıyqatsan da waliya yöne beter qıyqatmasan awçon doğan kabul bolyan yerleri bi manatı şeyle Allahümme gfirlin Allahümme ipak perverdigarım Rabbim Tanrım iğfir li meni mağfiret et men günahımı geç zat günah koyma ulukan kişik hemme günahım ayır ve li valideyye men enem bilen atamın da günahını geç. Veli ustadi men ustadımın da günahını geç. Yani her kimi ki bana zat öğreden olsa onun da günahını geç. Pes yokman ona zat bilen zatımı da öğretecek boluyun. Veli cemi'il mu'minine ve bir de hemme musulman erkek bolup duran mu'minlerin vel mu'minat hatın bolup duran mu'minlerin de günahını geç. Vel muslimine vel muslimat hemçinan şol musulman bolan erkek ve musulman bolan hatın mu'min ikisi bir yani tekiden aydılya hem musulman mu'min erkek hatının günahını geçever ey bar Hudaya deyip diliyaz. Ondan sonra el ahya'i minhum şol musulmanlardan mu'minlerden bolup duran diýirleň de günahını geç. Vel emvat ölüleň de günahını geç deyip dile getýär hem diýirlere hem ölülere ikisine de. Ondan sonra berahmetke ya erhamer rahimin ey bar Hudaya rahmetini awa bize nazil edewer bize berewer üstümüze yağdırawer ey erhamer rahimin rahmerrag bolup turan perwerdigar edip perwerdigar pak perwerdigarym deyip dile getýär. Ondan sonra bu dile gedenden sonra ondan sonra salam berýär. Yani assalamu aleykum ve rahmetullah sağ tarafına yeni de sol tarafında esselamu aleykum ve rahmetullah yani
salamu rahmet Hudaý tebarek we taalaň salamu rahmeti size bolsun diýip ýanky duga etýär. Kime etýär? Şol sag tarafyňa salam bereňde sag gerşiň gözleýän, şo sag tarafyndaky eger imamy ýyp duran bolsaň, sag tarafyndaky bolup duran adamlar, pereşdeler, eger imam bolsa imamy da niýet etýän, şolara sag salamatlyk bolsun diýen. Sol tarafyň gözleýäňde eger imamy ýyp duran bolsaň, imam da bolsa imama da niýet etýän, adamlara da pereşdelere de. Ýok, eger imam ýok bolsa fakat adamla pereşdele ýok, ýeke jölüň okyp duran bolsaň, sünnetli ýalak ýa ýeke jölüň öýde okyp duran bolsaň, onda sag tarafyňa salam bereňde sag tarafyndaky fereşdeler niýet etmeli. Sol tarafyndaky salam bereňde sol tarafyndaky bolup duran fereşdeleri niýet etmeli ki Hudaý tebarek we taalaň salamatu sag salamat sakmamaklygy we rahmeti size bolsun diýip duga etýär. Ondan soň eger parzdan soňram sünnet bolsa, yani parz meselen öýle namazy ýalak ýa-da agşam namazy ýalak ýa ýatsy namazy ýalak şo parz okuýandan soňram sünnet bolsa eglenmeli. Fakat şol dugasyny etýän, meselen Allahumma entes selam ve minkes selam, yani ewunem bir üç tarap estağfurullah etýän, estağfurullah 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 Allahumma entes selam ve minkes selam Tebarakta Rabbena ve Teala tiyadil celal vel ikram diýip dugasyny etýän, şu duga mygdary durup bilýän, ondan sonra derrew sünnetiňe durmaly, tähiri goýmaly sünnetiňi. Eger tähiri goýsaň bir melek sogabydan adalýar diýe. Emma ýok, fardy ýa-da sünnetleri eda edip namaz tökötýän, bu dugany edenden sonra ýanky duganyň marahyny aýdar, ondan sonra tasabih tanýan. Emma inni şol sünnetli bolsa, ýanky dugasyny etýän, Allahum estağfirullah ey bar Hudaýa men günäm geç, ey bar Hudaýa men günäm geç, ey bar Hudaýa men günäm geç diýip diläpde, Allahumma entes selam ey bar Hudaýa senden ýaňadyr salamatlyk sennendir. Ve minkes selam salamatlyk saňa ruju eder, yani sen berseň salamatlyk ba ýokam ýok. Tebarakta Rabbena sen uludursyň hemme zatdan ey bar Hudaýa. Ve Teala hemme zatdan azamatly beýikdirsiň. Ya'dil celali vel ikram. Ey ululuň eýeti bolup duran Allah, fiýlagyň we jowmartyň eýeti bolup duran Allah diýip diläpde, şol Hudaý tebarek we taaladan günämizi geçmekligini we bir de rahmet bermekligini dilýär. Şonu bu dugany etseň tagriban namazyň kabul bolmagyna beter sebep diýe. Pes gaýrat ediň hökmen parlyň ýerinden hökmen aýdyň. Emma sünnetliň aýdanyň işgali ýok, aýtsaň gawy, şon bir duga da atby. Ondan soň eger sünnet bolsa sünnetliňde ýanky suratda ýyny eda etýän, indi 4 rekat farz bolsun, 2 rekat sünnet bolsun, hemmesini aýtdyk alhamdulillah. Ýöne fakat nifil namaz bolsa, nifil yani şol namazyň içindäki okulýan sünnetler we öýle namaz, ikindi ýatsy namaz, şolar sünnetleň ki ýaly olar aýtdyk, olar en ýaşy farzyň gurunlary ýalyk ýa aýdyp beşdirdik. Emma nifil bolsa, nifil namazlarda ştatynyň farky we fakat sünnetli bilen ýanky farlardan gaýry wajibatlardan ikinci rekatda oturup göýüňe galjak bolsaň, sen teşehhüdde okuýmaly, salawatlary okuýmaly. Bäzi kawly wara dugany etmeli, bäzi kawly wara dugany etmenjek, sol teşehhüd okuýan, Allahum salli Allah'ın bergi okuýan, Allahu akbar diýip göýüňe galmaly nifillerde ha. Diňe nifillerde. Ondan sonra göýüňe galandan sonra 3-nji rekatda Subhaneke bilen auzu billahi aýdyp uğramaly, bismillah alham surany okuýmaly bolýar. Fakat nefillerde. Galan sünnetlerde eger bilýärseň secdese wajyp bolýar. Farlarda da eger bilýärseň secdese wajyp bolýar. Yani teşehhüdden sonra salawaty goşasaň, ona secdese etmeli bolýar. Ondan soň eger ýok, namaz zat ýok, tamam bolýar hemmeti, tamam bolandan sonra sen inneştada duga edip, ýanky dugany etýän, Allahumma ondan sonra tasabih tanýan. Tasabih wurtlar sanamak mustahab. Eger sanasaň sogabyna ýekan ýetişýän. Eger oturup duga edip bilsek, Qur'an okuýup bilsek beter gawy. Bar oturmany gideniň bilen günäsi ýok. Hiç işgali ýok, on işleňe de gidivermeli. Ýöne okuýsaň doşandan sogaby ba, olar etmeklik beter gawy. Meselen işte tasabihler aýdar ýöne inni 3 rekat oturup wajyp ba, 3 rekat oturup wajypda sen teşehhüd okuýandan sonra salawat goşmajak göýüňe galmaly. Näme goýmaly? Bismillah aýdyp, Fatihany okuýup, surany okuýakam, Allahu akbar diýip eliňe ýyny galdyrýan. Ýani şol evvelki bismillah niýet başlangda eliň galdyrşyň ýalak galdyrakam, eliňi şol gursoňda ýa-da göbeň aşagyna goýmaly ki hatyna wara. Ondan sonra dugaýy kunut okuýmaly. Dugaýy kunut 2 däne, Allahumma inna nestaînuka we Allahumma iyyaka na'budu we.
Inni bir adam hükmençiler bilmeli. Eger bar bilmede şoň ýerine Rabbena atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaban nar okuyar. O taada Allahumma gfirli de Rabbena atina manasyny biz etberdiz. Rabbena ey bar Hudaýa atina bize ber fid dunya şu dünyada hasana qawlugy ber. Ve fil ahireti ahirette de hasana qawlugy ber. Yani Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Ve qina bizi sakla azaban nar. Cehennemin azabından, odun azabından bizi sakla var. Vahşurna ma'al abrar, kıyamette de bizi qawa adamla bilen turul. Bidirek adamla bilen bizi turulamy bar Hudaýa diýip duga etýän. Rabbana atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaban nar. Vahşurna ma'al abrar bi rahmetike errahman rahim. Onum Allah magfirliň izinden onu ýanky aýtsak, onun manasyny aýtmapdyk, onu duga etýän. Eger yankı üçrüket oturwadykda doga kunutu bilmeden şunu okuýamalyya. Bädiri ýöne Rabbana Allahumma Rabbana Allahumma Rabbana diýsen de bolýa. Ýöne fakat Allahumma gfirli okuýsan da bolýa diýe. Ýöne hökmen dogany öwrenmeli. Çon dogany okuýmak wajyp. Yani doga kunut etmeli. Innem okuýaýly biz stada manasyny aýdaýly. Allahumma inna nesta'inuka ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك معنى şeyle Allahümme ibar pak perverdigarım inna biz nesta'inuka sennen kömek isliyas ve nestagfiruka sennen günahımız geçsinleyip diliyas günahımız geçe var ey bar Hudaýa diýip. Ve nu'minu bike sana iman getirýär. Ve netevekkelu aleyke sana tevekkül etýär işlemizde her bir iş etýär sen dogurlamaly tevekkül etýär. Ve nusni aleykel hayr sana qaw senalar tesbihler aýtýär. Ve neşkuruka yani neşkuruka sana şükür etýär. Ve la nekfuruk ve la nefkuruk diýerler tahan qaw telefonun dogurlaýlyň ve la nekfuruk yani nekfuruk diýdik manadysy biz sana kafir bolmaýat diýdigi. Eger wala nefkuruk diýsen sana pikir etmeýät diýdigi. Nauzubillah bi qawl lafz del. Şol arabiýany qawl dile getirmeli ýani wala nekfuruk kafir ýa getirmeli. Sana biz kafir bolmaýat. Kafir bolmaz sana kofranlygymat etmer diýip dua etýär. Ýa-da diýät we nakhlu goforas. Goforup aýrar we natruku terk eder. Ebberer kimi? Men ol bir adamni yefçuruk sana terslik edipdi. Sana nafermani edipdi. Manadysyle ve nakhlu ve natruku goforar ebberer. Men yefçuruk her kimi ki sana terslik etdi. Pes namaz okuýmaýan melen hawa zekadan bermeýän melen inatat bilen guruşýan melen pıska bujurluk Hudaý tebarek we taala din etmeýän melen on adam bilen gatnaşmaklyk gawda. O bilen näme etmeli? Hawa sen onu irşad etmeli, emr maruf etmeli, nehy munkar etmeli, garaşon dogry ýola getirjek bolmaly. Pes tada da doga edip biz Hudaý tebarek we taala yatmadan ewünjek edilýän dogany Hudaý tebarek ehd edip duz. Ondan sonra edilmeli doga Allahümme iyyaka na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfidu نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. دوغات şeyle Allahümme yani ey bar Hudaýa iyyaka na'budu dine sana ibadet etýär. Batda hiç sada ibadet etmeýär. Ma'bud tutamyk. Ve leke nusalli dine sana namaz okuýar. Ve nescudu secde etýär. Dine secde etip namaz okuýanym dine sen ya Allah. Ve ileyke nes'a senden ýaňa biz çakkallap barýas. Hökmen barmaly. Ve nahfidu dine sana hyzmat etýär. Yani sen hyzmatyňda sen bendegiň etýäs biz. Narju rahmetek senden rahmetiň dilýäs ey bar Hudaýa. Bize rahmetiň berewer. Ve nakhşa azabek sen azabyňdan çyndan gorkýas. Azabyň bize bermäwer. İnne azabeke bil kuffar mulhiq. Hökmen sen azabyň kafirlere lahyk bolar. Kafirlere barıp durur. Biz kafir etmäwer, biz kafirde sonra da kafir etmäwer diýip Allah'dan şonu dilýär. Inne bu da namazyň kunutu
başşaky bolup duran okuymaly dugalar. Ondan soramda ýalňyş duga kunutu diýen 3 rekat, ondan sonra okuyup ruku kitýän, rukudan kawmat, ondan sonra sejde, sejden jelset, ýene bir sejde, ondan sonra teşehhud, salawat ýa aýtdyk, ondan Allahu magfirli okuyup da salam berýän. Inne estağfurullah okuýandan sonra okuýmaklyk hewaraga on gurunlar ba tasabih taniýan. Näzirek hükmen namazdan sonra ayetul kursi okuýun. Hükmen okuýun. Ayetul kursi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatu ve la nawm. Lehu ma fis semawati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم deyip namazdan sonra okuysan deyipdir. Bir adam şol adam melen behiştin arasında diňe ölüm madır diye. Pes hükmen her namazdan sonra ayetul kursyni okuyun. Bir de ayetul kursyni ertib bilen okuysan, gize gün ýaşanda da okuysan, gize ýatmakanda okuysan, bir ýerde bir zatdan gorkup da okuysan, ogurdan, jynnan, dugadan seni hiç getirmer diye hadis şerifde gelýär. Pes ayetul kursyni hükmen öwrenip, hükmen okuýalyň. Inni Qur'anyň içindedir öz manasynda, hükmen ýerinde badyr. Ondan sonra namaz tokadyp ayetul kursi okuýandan sonra eger mescitte bolsaň onu imamyň öz dugalar ba, onu edip duga edip berýär, Qur'an okuyup berýär, emma ýekodyň bolsaň bir ýerde bolsaň, şonu tasabih taniýan. Bir adam namazdan sonra 33 gedek subhanallah, 33 gedek elhamdülillah, 33 ya 34 gedek diýip gelýär hadisde, 34 gedek de Allahu ekber aýdata, ýene bir dugasy bar, onu aýdar. Şunu edata dünýäň ýüzündäki ýal köpükle ýal çägele ýal bir riwayaty wara günah bolu, günah bagyşlanar diýe. Sogap gelir diýe. Pes hükmen şunu gayrat edeyliň, 30 tarap subhanallah diýip dururlar, wagtymyzy almaýar. Alata bir 2 daýyga ýogum 1 daýyga da tökönýär. 30 tarap subhanallah, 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 subhanallah diýen. 33 tarap elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diýen. 34 kadar Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber diýen. Ýa-da Allahu ekber kebira welhamdülillahi ketiran ve subhanallahi bukratan ve asila la ilahe illallah wahdahu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diýip dua edatan. Wara dogapkan. Bar o dogany bilmänim bilen şol 33 kedek subhanallah, 33 kedek elhamdülillah, 34 kedek de Allahu ekberi hükmen başardığımdan aýdylyň. Onu aýdyp bolandan sonra 10 gedek la ilahe illallah, la ilahe illallah, 10-njy gedek de Muhammedun Rasulullah la ilahe illallah ýa-da aýtýar. Bu da tesbih, ewliya pirlen goýan kanunlary. Ondan sonra da 10 gedek salawat aýtýar. 10 gedek Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem deyip salavat aýtýar. Ondan sonra 100 gedek estağfirullah diýär. 100 gedek estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah deyip Hudaýdan günämiz geçsin. Eybar Hudaýa biziň günämiz geç, eybar Hudaýa biziň günämiz geç. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men güne 70 gedek istiğfar talep etýän. Siz de kan istiğfar talep edin diýipdir. Pes Peygamber biduni günah ma'sum bolan halatyna istiğfar etýän bolsa bizde hemişe istiğfar edip gelmeli. Bir de istiğfaryň beter sogaby kan, hatda Qur'an suri Nuh dörek wallahi alam. Şonda diýe bir adam oğlan kan isleýän bolsa, mal isleýän bolsa, hawa ýagyn isleýän bolsa, ýene näme isleýän bolsa estağfurullah kan aýtsyn diýe. Ondan sonra 20 gedek ya hadi, ya hadi, ya hadi diýär. Ondan sonra da 10 gedek salawat aýtýar. Ene ondan sonra da isleýän Hudaýdan diläpdi, namazy tökedipdi. Gitýär. Ondan sonra näme isleň bolsa da etýär. Ýöne namazyň inşallah okuyma tärişi, ýöne namazy başardığımyzdan jemaatdan galmaýlyň. Çün sünneti muakkede. Her kim hiç ondan hiç kim tahalluf etmer diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem meger munafyk tahalluf eder diýer. Munafyk diýdigi daşy musulman, iç kafir diýdigi näuzu billah. Pes edi jowallar, edi musulman dogullar, hükmen namazymyzy mescide barıp okuýalyň. Enne hatırla öýde okuysa bolýar, işgal ýok. Emma erkekli hükmen mescide barıp okuýdun. Bar degelli mescide yetişmediň, bir ýerde gedip ýan, düzde ýa öýde galap durdyň, şonu derrew çykem jemaat gurun. 2 jewatynda jemaat gursaň bolýar. Eýni iş okuýan lafyllaňy, amma mulan halatynda okuymaly bir qyyn zat däl. Ol qyyn diýip okuýmaýas bizdiýat. Ýok, hükmen jemaat gurýlyň. 2 nefer bolsak da şeýle tariqaty tekbir aýtýan,
bir neferde ewe geçiye. Ol ewdäki durunun ökçötünün barabarına iýdinnäkin ayak barmaklary uji ewdäkin ökçötünün barabarına bolmaly, öze sag tarafynda durmaly. Tamam. Eger 3 nefer bolsak, bir nefer ewde durup, 2 nefer iýde durmaly. Eger öýde okuyjak öz ejeňma, näneňma, aýalyňma, ýa-da meselem aýallygynyňma, daýdyňma, ýa başga kişi nefer bahiley, olaň hemmeti iýde durmaly. Hele hiç erken gaptanna durmaly, iýdine durup okuýmaly. Inha bu cemaatyň da sogabyny alýar. Pes hökmen nirede bolsak, 2 nefer bolsak, hökmen namazymyzy cemaat bilen okuýaýlyň. Elhamdülillah, namazyň okuýma tärini tökötdük. İnşallah inni namazyň secde sawun gurruny, ondan sonra namazyň ýerde fast bolýanyň gurruny aýdyp da inşallah gurrunymyzy tamam ederiz. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.